Hany ýör! Hany ýet yzymdan, galmagyn! Gel beri, gel! Megerem siz şu etraplarda hiç haçan bolan dälsiňiz. Bu ýerlerde bolup geçýän geň wakalardanam bihabarsyňyz. Şeýle wakalaryň hakykatdanam bolandygyny ilkinji sapar eşidenimde, dogrymy aýtsam, birbada özümem ynanmadym. Sebäbi olar hyýaly ertekilere çalym edýär. Erteki bolsa, ertekiligine-de galýar. Emma meniň kiçijik dostlarymyň mekdepde beren şol gürrüňleri dogrudanam hut bolan zat. Ynanmasaňyz, şo ýerlere Seýran edäýeli. Wah sen gargulak! Heý beýdibem bir bökmek bormy? Hany ylga, bar gaç, ylga basymjak. Ýeri, ýeri, saňa näme gerek? Ah sen hilegärçik! Çözüň! Alyň! Me! Ýürek açaýdyňmy? Ehe-he-heý! Ehe-he-heý! Indi şok bolup ýere gaçaýmagyn. Hü. Huk! Heý, çagajyklaryňy berk tabşyr, gowja barsynlar. Ýör suwa düşmäge gidelim. Ýör! Näme dursuň? Suwa girmäge gorkýaňmy? Gark bolaryn öýdýäňmi? Gir, gir! Oho! Ana gördüňmi, gark bolmadyň. Oh! Me! Oh! Al! Oh! Uh! Uh! Senem ýadaýdyňmy? Baý seň ýatmany gowy göräýşiňi. Eje. Balam. Köşejigim. Kim onuň yzyndan gamyşly eňdi. Näme getirendir öýdýäňiz? Näme getirendir öýdýäňiz? Ördekdir-dä. Bilmediňiz. Başga näme? Bolsana çaltrak aýtsana. Meniň itim bürgüt getirdi. Aýwal-wal! Çypdyrsaňam aýagyňy ýerden ýokary gülmäwergin. Men goşanyň közünem boşatdym ahyry. Beýle, ine meň gürrüňimi diňle. Pert gaýada äpet şahly goş duran eken. Men goşamy alagadan ýaňky goşy gümpüldetdim weli, goç edil daş ýaly togalanyp gaýtdy. Yz ýanyndan ýene bir keýik togalanyp gelýär. Bir görsem, meň okum biriniň içinden parram geçip, beýlekinem öldüräýen bolsa nätjek. Görenler haýran galdy. Dur, dur-da, bi älemçiniň öýi ýaly. Sakla, keçeläň diýseňiň bileli. Hany biraz dynç alalyk-la. Wah-eý, aýagym guruşyp gidipdir. Çara, çaňňy sowrup durmasana, beýtmesene haw. Aý, sowurlany näme? Gelmeli ýerimize geldik. Eger men bäş-alty sany keýigi awlaýmasam, aýalym meni gapydanam goýbermez. Keýik diýeniň-ä bilemak, ýöne towşan-powşan diýäýmeseň. Bu ýerde käkilik köp. Ine, şu käkilikden näçe diýseň men saňa awlap bereýin. Şony menden alaý, hä? Aý, birini aýdan bolsa dogrudyr-la. Hany göreli bakaly. Hakyky awçy hiç wagt awsyz oňup bilmez. Men dostlar özümi awda tebigatyň şasydyryn öýdýärin. Magazin müdirligim ýadymdan çykaýýa. Şa bolýan diýsene. Bizem oň wezirleri-dä. Älemçi. Heý, älemçi. Aý, hiç kim ýok ýaly. Nirä ýitirim Hany aýdyň dostlar, siziňçe awçy üçin iň esasy zat näme? Ýiti göz. Şeýle dälmi, Çary? Aý, ýok, şowlulyk. Hem goluň berk bolmaly. Ýok, dostlar, awçy üçin iň esasy zat batyrlykdyr. Öňe, dostlar! Heý, warlyklar! Şu gaplaň derisindenem gorkaňyzmy, hä? Salam! Biz şu ýerli, ýok, men şu ýerli, bular gelmişek. Çypdyrma, menem! Menem. Ýa goýberäýsene, başyň ödeýini. Näme üýrýärsiň, sen adam dost agyn, gel dost bolaly, artlan. Hany, Hany ýöre, tebigatyň şasy bolsaň, Beýtmäň diýýän, beýtmäň, beýtmäň! Ol deýýus älemçi nirä ýok bol. Sag bolsun, hany bar-da. Bu dogry däl ahyry. Kaka, towşanjyk bu gün ýene-de aýagyny gapjadypdyr. Men ony boşatdym. Özüne-de mazalyja käýedim. O bolsa, Bagyşla, gaýdyp beýtmerin diýdi. Bu zatlaň işi haýyrly, oglum. Ýöne sen şu ýyl mekdebe gitmeli. Şähere. Okuwa başlamaly. Gitjek däl. Wah, menem sensiz nähili günüm geçjegini bilemok. Ýöne okamasaňam boljak däl. Sen maňa okamagam, ýazmagam öwredýäň ahyry. Häý, jana, ol meň okadanym bir başga, şäherde okadylany bir başga. Kaka, ýolbars bu gün öňümizden çykmady-la. Ha, ýolbars. Älemçi geläýdi öýdýän. Hä, teýahyr geldi diýsene. Saňa näme boldy? Ýolbars, ýolbars. Ine gördüňmi, ady ýolbars eken. Sen bolsa gaplaň, gaplaň, ýürege düşdüň. Itdir-dä, näme diýeňde näme? Ýolbars, Anany git! çagyryp gör. Ýolbars! Ýolbars! Ýol ber! Ýolbars, Ýol ber, git geçeli ýok hany. bol! Salowmaleýkim gadyrly myhmanlar, öýe giriň. Biz o ýerde uzyn gün oturdyk, sag bol. Siziň hormatly ýolbarsyňyz sebäpli. Dogry da walla. Aýtsaňyzla o tarapa nähili geçip bolarkan, a? O taýda aw gadagan. O ýer goralýar. Wah bize geregem şo-da. Senden nämäniň gadaganlygy, nämäniň gadagan däldigi soralanok, sen bize geçelgäni görkez. Ýalbar sen bol. Sen näme, oň kimdigini tanaňokmy? O tüki azyk magazynyň müdiri hany. Kim bilen iş salşýanyňy bilýärmiň? Dogry-da walla. Ýeri bolýa-da. Çepe sür. Kaka, dur. Kaka, sen olara ýol görkezjekmi? Hä? Olar biziň keklerimizi atar ahyry. Olar meň ähli ekdilemimi gyrarlar ahyry. Bilýän-ä, özüm gördüm, olar ýaragly. Bilýän, men bilýän ahyry. Göreli bakaly, aw etmänjik geçäýseňiz gerek. Berekella, Akgül, pökgini gap! Hop! Akgül! Akgül! Yssy! Biçak yssy Jeren Halylyna! Oglanlar, oglanlar! Pökgi gitdi! Oglanlar, çagalar dolanyň yzyňyza, o ýeri çuňdur! Oglanlar, pökgi! Pökgi! Oglanjyk nirdekä? Belki gark bolandyr. Sem bol. Gark bolandyr. Bi, gark bolaýdymyka? Berekella Döwran. Salam çagalar. Salam. Salam. Kim? Nirde ýüzmäni öwrendiň? O derýa boýunda. Wah meň eýjejigim, seň etiňe gurban bolaýyn. Häzir etjagaşyňy çişe düzüp çişiljek ederis. Dostlar, çişlik bolmaga razy ýa-la. Näme uzaga çekýäň hany bolsana işdä köýüp barýar he. Maňa igenmäň, çişiňizi taýynlaberiň, men häzir. Keýik diýen janawar örän gorkak zat bolýar. Bilim edilen adamyň yzyny alyp gaçýar ahyry. Ýöne awçylaryň üstünden öz aýagy bilen gelip, aramyza düşende men-ä heýran galýan. Neneňsi görýäň, bu ýerde bir zat bar-ow! Dogry-da, walla, baýguşy görse lagzy gelýär ahyry. Hany men seň damajyňy. Waý! Waý! Waý, eje jan-eý! Waý-aý! Waý! Waý, öldüm-eý! Waý öldürdüler-eý! Waý! Beh, bu ne bala? Eý, waý! Waý! Oraz, Oraz, näme boldy? Dursana hany. Waý öldürdüler-eý! Dursana diýýän saňa. Nätdiň muny beýdip? Eý, walla, bu näme eken-eý? Nirden atdylar hany? Daşyndan seredäý maňa, peýkam Hawa, peýkama meňzeýär. Ha, sen biraz çydajak bolsaň, çydaýsana. Nämä meňzeş bolanda näme, sogruň tizräk. Ýok et kesewiňi. Sen özüň kesewi. Hany, sogur. Sogursaňyz aňmazymrak, çydap bilemok. Ýene ýoldaşam diýjeksiňiz. Päki bilen dilip, gaýgaýmasaň çykarar ýaly däl. Näme? Waý-waý! Seňki näme, ýatsana. Başlalymy? Birden okuň ujy possubaýmaz. How! Onda jynazasyny okabermeli bor. Işiň gaýtdy da. Hany, min gerişine aý başla. Eý! Jähennem boluň şu ýerden, gargyş siňenler! Häý, akmajyk, ejeňden gaçyp, menden gaçyp, näme beýdip tokaýda ygyp ýörsüň? Munyň-a bolanok. Hany keýik? Keýik nirede? Nire gum boldy han ol, a? Hany meň çişligim? Men sizden soraýan aňkawlar! Ynha, ujuny bürkedipdir, göreňokmy? Gaty ýiti zat bilen kesipdirler-eý. Kim beýdip bildi? Hany Orajan bar, sen sagy gözle-le. Çary senem çep ylga, hany. Häzir. Men şu taýlaryny gözlärin özüm. Çarahil bir zat tapybildiňmi? Ýa men tapan zadym-a ýok. Menem şeýle. Bäý, bäý. Hany biziň sülgünimiz? Be, bu meň çepegim ýaly-la. Anha seniň sülgüniň. Wah, wah, meň çepejigimi küle dönderipdirler. Göreňokmy näme? Wah, Ilkine seret meň ahyry. köwşüm ýok-la. Aýakýalaňaç gezel diýen sen özüň dälmi näme? Indikiň näme? Sapar aga, bu seň köwşüň ýaly-la. Köwüşden çişlik edilenini ömrümde birinji gezek görýän. Ýaraga ýapyşyň, ýigitler! Hany ýörüň hany. Ine size gerek bolsa ýigitler. Ýaragsyzam-a galdyk. Be, wally, men-ä bu zatlara düşünýän däldim hiç. Düşünmez ýaly zat ýok-la. Sen näme bizi çagadyr öýdýänmidiň, a? Sülgünem iýibilmedik. Yz bar. Ha? Hany? Özi adam yzy. Hany? Hawa. Aýagam kiçijik. Arwahmy, jynmy? Ine saňa arwah, me! Eýsem oglanlar-da. Hop! Hä! Eý, mensiz nirä barýaňyz? Saklanyň! Eý, seresabrak bol, çoça diýýän. Agdarýaň gaýygy sen. Eý, garnyňam-a meşige dönüpdir. Nireden meşikmiş bu muskula? A näme gygyrýaň-a, menem ýüzi bilemok ahyryn. Dursana. Ine geldik. Düşüň hany. Boluň. Heý, nirä barýaňyz? Näme boldy? Näme, gaýyga ogurlaşjak bolýaňyzmy? Hany, göter hany. Göter bakalym. Ýör, çaltrak, çaltrak, çaltrak. Ýör bakalym. Wäk, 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 eý, Eý, aňkawlar, bökjekläp durjakmy ýa ýörejekmi siz? Eý, ot ýaly. Nowada tutsaňyz lan, nätdiňiz lan? Eý, eý, Aý. Ýa. Biziň ýaralarymyz, biziň goşalarymyz. Öz gözüm bilen gördüm. Wah, bu başga gyz ekeni. Häzir, häzir. Wah, pahyr, açlykdan ýaňa aňkasy aşypdyr öýdýän. Biziň ýaraglarymyz, ýaraglarymyz tapyldy, goşalarymyz. Serediň. Men näme samraýan? Serediň ana, agaçdan asylgy dur, serediň ýokarakda. Nirede? Seret ana, ýokary seret, biziň goşajyklarymyz. Hana, goşalarymyz asylgy dur. Ýöne nädip alar? Sen tapylanyna şükür et. Almagyň bir alajy bolar. Ýuwaşrak, gulagymy gopardyň-ow! Aý, gulagyma basma, näme şaha daýan. Aý, näme beýdýäň-aýt, walla, durubileňokmy näme? Näme, men ýokaryk gitmäge gorkýan-ow. Gitmesene, dur ahyry. Aý. Dur hany, hä. Hany, men bir aýagymy gerdenime goýaýyn. Aha, şeýleräk. Dur ben. Siz nätseňiz şeýdiň, men-ä gitjek. Nirä? Bytnajak bolup bir gör hany. Bolduň meniň başyma. Aý, näme döwlenäň-ow? Dursana sen, ysytma tutýam-ow. Aý, nä, aý, nähili aý, bolşuň nähili-ow? Ýa, ýyksaň sen. Meň titremämiň sebäbi gülkünç zat ýadyma düşdi. Aý, sen derlediň-ow. Gülmäge başga wagt tapaňakmy? Aý. Titremesene-ow! Aý! Waý, jybyr! Nädýäň-aý? Aý! Hany gülküňi bes etsene. Men-ä şunuň ýaly samsyk gülkini ömrüm eşiden däldirin. Asyl, asyl, aý, nirä gitjek bolýaň ýoldaş Dur Soňoý? ýeriňde diýýän. Aý, Saňa diýýän men. Aý! An-ha. Waý! Ora! Gaýt! Gaýt! Şu meşik garyn sebäpli biz iru-giç heläk bolarys. Men ölüm ýa diri. Diri-läý. Wah, şu wagt bir merdiwan bolaýsa, hatda ýüpdenem bolsa boljakly. Ýüpi nirden aldyk, a nireden? Sen näme meň yzyma düşüp ýörsüň? Seni başyma ýapaýynmy? Gel. O zat näme? Haýsy zat? Ýaňky uçan zat. Omy? Wiý, o sülgün ahyryn. Oň ady sülgünmi? Hawa. A sen başga haýwanlaram çagyryp. Elbetde. Ýöne olar seni görüp gorkarlar. Bar git-de gizlen. Bolýa. Boldumy? Aňyrrak! Aňyrrak! Indi gizlen-de ýeriňden butnama. Gel, gel, gel meň köýjegim. Akyllyjam. Sakla, sakla, goýbermäweri, menem elläp görjek. Ýeri nädäýdiň? Sen ony şeýle bir ürküzdiň welin, ol indi bu töwereklerde durmaz. Näme üçin, näme üçin sen ony goýberdiň? Men ony sypalajakdym ahyryn. A o zat näme, hakyky keýikmi? Dagy näme bolsun? A sen oň bilen dostmy? Hawa. A ol senden gorkanokmy? Ýok. A oň ejesem barmy? Elbetde. A sen ejesinem çagyryp bilýäňmi? Hawa. Olam gelermi? Hä. A menem, a menem seň ýaly dilimi jukguldatsam? Ýeri bolýa-la, ýör men saňa başga zatlaram görkezeýin. Habardar bolaweriň. Zordan ýykdyk. Walaý. Wah ine, kömjügim-ä. Meniň suw ýaljak goşajygym. Edil Edil aýna ýaljak. Sen hiç kim bilenem dost bolaňokmy? Ýok. Şonda-da ýüregiň gysanokmy? Elbetde. Onda sen tüýs Maugli. O nähili haýwan? Meniň söýgüli gahrymanym Maugli hem Walentina Tereshkowa. Ol owadan aýal. Sen näme maňa beýle seredýäň? Men seň saçlaryňa seredýän. Çekesiň gelýärmi? Me! Näme çekaňa? Çek! Ýylan! Ýeriňden butnama. Gördüňmi, gitdi. Ejeň öňräkden bäri ýokmy? Hawa, bir ýyl bäri. A sen meň bilen dost bolasyň gelýärmi? A sen meň haýwanlarym bilen dost boljakmy? Hawa. Onda bolýa. Ýet yzymdan, ygla! Oňa seret, bir gazan palaw ýanýar, eýýäm uklapdyr. Be, dogrudanam uklapdyr-aý. Eý, hany oýansana! Aňkaňyz açdymy? Ýaňy balyklar ýygnanyşyp başlady. Gohar çekip ýatyňa balyk ýanyňa gelmez. Senden bize balyk çorbasy bolasy ýok, biz gapan gurmaga gitjek. Ýatyber, ýatyber, daň atýança ýat! Aždarha! Ýetişe bolýa! Oňa bir zad-a boldy, bu ýerde aždarha näme işlesin-aý? Aý, näbilip bolýa, aždarha-da diýip gygyrýa. Aždarha! Ýetişiň, eý-waý! Aždarha! Waý-waý! Çekilin! Aždarha! Ine olaram geldi. Gaty köp ýygypsyňyz. Tüweleme, tüweleme, gör bulaň getiren zatlaryny, hany, hany, hany göreli getiren zatlaňyzy. Berekella! Bulary Döwran tapdy. Şeýlemi? Berekella! Jeren Halilna, serediň! Bu çoratan ýaly, şeýlemi? Hawa, şol. Bu garaja çerkez. A bu bolsa, duruň, muny nirden ýolduňyz? Döwran hemme ýere belet. Bi seýrek tapylýan ösümlik. Sag boluň. Oglanlar, bärik geliň! Näme, näme? Bulaň getiren zatlaryny görseňiz-le, bu otdan derman ýasýalar. Me al. Muny bolsa Döwran jana ber. Bolýa köp sag boluň. Hoş sag bol. Hoş. Hoş. Siziň bu ýeriňiz-ä hezil eken. Biziň baran ýerimiz hemişe şeýle, siz näme üçin şähere göçeňzok? Ogluňyzam okamaly ahyry. Hawa, onyňyz dogry. Ýöne nädip gitjek? Men her gün agşam derýada çyra ýakýan. Onsoňam bärde-de biri işlemeli ahyry. Hawa, hawa, düşünýän. Onda Döwrany biziň bilen internada ugradyň. Açyk howada ýaşamak oňat zat. Ýöne oňa-da okamak gerek. Men size näme diýsemkäm? O meň ýeke mydarym. Nädip aýrylyşaýyn? Wah, okamalygyna-da düşünýän-le. Kaka, gidäýinmi? Ötäýdi ol. Bilýäňmi Döwran, bizem seň bilen gitmekçi. Bolýa. Ýörüň. Sen niräk gitseň, bizem şu taýyk. Siziň ýagdaýyňyza düşünýän-le. Ýöne, iru-giç aýrylyşmaly-a borsuňyz. Hawa, onyňyz-a dogry. Onda iň amatlysy häzirki pursatdan peýdalanmaly. Biz ony öz ýanymyz bilen alyp gideli. Ogluňyz gowja, çagalaram ony halady. Bärik geliň. Han nirede? Ine, şu taýda. Görýäňmi? Bu näme? Gapan. Gapan? Hany bolaly, tut. Oraz, keýigi tutsana, Oraz. Keýigi tutawer, Oraz jan. Ýuwaş. Keýijigim, keýijigim. Döwran, biz ýene iki sany gapan tapdyk. Nirede? Hotada. Gideli. Bolýar. Siz nirä gitdiňiz? Siziň üçin maňa käýediler. Biz gapyny urmaga gitdik. Döwran bize tokaýda ýyrtyjy haýwanlar bar diýdi. Men-ä heniz ýerime-de giremok. Men seni bireýýäm hor çekip ýatansyň öýtdüm. Ah, sen garagol! Bilýäňmi, oglum, sen gitmeli boljak. Okamak gerek. Senden aýrylyp hiç ýere-de gitjek däl. Maňa şu ýerem bolýa. O nähili gitjek däl? Döwran jan, sen ylymly adam bolmaly. Sensiz ýaşap bilmen ahyry. Nätjek oglum. Durmuş şeýle. Hawa. Guşam uçurym bolanda uçup gidýär ahyry. Gitjek däl! Gitjek däl! Ýene oturyly. Ýigitler, hany turuň. Ukynalarça boldy. Ýigitleň-ä indi her aýsyna bir bölek et bolaýsa kem däl. Ýa wally men aşmat pyşdylam bolsa iýjek bol, onam bir ýerden tapmak Sagat görgüli bedelliň işdäsem açyk bolýa-da, wah. Aý. Aý indi görýän welin saýlap seçere zat ýok. Iki gündür aç gezip ýörüs. Gapanlary urarlap geleýin. Bar, belki bir zat düşendir. Gör sen nähili bagtly. Mekdebe gitme aladaň ýok. A men bolsa mekdebe gitmeli. Meň ýanyma uçup germisiňiz? Näme, ýüregiň gysýamy? Meň ýüregim gysýan däldir öýdýäňmi? Ýene-de bir bela-betara sataşmankak, binäle siňen tokaýdan çaltrak çykalyň. Maşyn bilen sähra gideliň-de, keýik sürüsini tapyp, maşynyň üstünden atalyň. Awuň hezilini-hä şonda görersiňiz. Ýok, men-ä göni öýe gitjek. Men-ä şo bezzatlar tapman, hiç aňada gitjek däl. Ruhdan düşmäwer, Oraz jan. Awçy üçin esasy zat näme? Keýpi kök bolmaklyk. Çarjana seret ahyryn. Gör nähili şadyýan. Ohohoho. Indi saňa şadyýan. Tigirleň-ä dörtüsem ýelini goýberipdir. Baý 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 oh. Işimiz gaýtdy. Indi näderkäk? Indi nädip öýe giderkäk? Wah gara gol. Men-ä şol gara goly tapýançam şu ýerden hiç ýana bytnajak däl. Sizem öz islänňizi ediberiň. Siz-ä meni halys etdiňiz. Towşanjyk aýagyny gapjatdy. Guşjaga şöwürtgesinden gaçdy. Indi senem eneňden azaşyp ýörsüň. Hany, ugra, ugra! Waý, eje jan! Işimize gaýtdy. Berekella, olaryň-a ýüregini ýardyň. Bol, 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 tizräk bol, tizräk bol. Bol, ýüz, ýüz. Ýüz diýen men saňa. Sen nirä, öňe sür ahyry. Agzalaň-ow! Gorkmaň, gorkmaň! Näme boldy? Näme bar? Wiý, ony giýdirdik-diňli. Oglanlar, bärik geliň. Geliň bärik, hemmäňiz geliň, gorkmaň, gorkmaň. Näme boldy? Bu ýerde näme bar? Döwran hiç zatdan gorkanok. Muny sen sürenden özüň aldyňmy? Näme? Men ýalan sözlämok. Jeren Halylowna! Jeren Halylowna! Siz gaplaň sesini eşidýäňizmi? Çagalary hiç ýerik goýbermäň. Hany Döwran nirede? Ol gaplaňjygyny alyp öýlerine gitdi. O nähili gaplaňjygyny? Biz Döwran ikimiz kenara çykdyk bir soň ol ýüzüp gitdi. Nirä gitdi? Hoşaý. Ony yzyna gaýtarmaly. Uzaga gitme diýip näçe gezek aýtdym. Hana ol, hana barýa. Döwran! Yzyňa dolan oglum! Döwran! Dolan! Döwran! Eger gaplaň ýakynlaşaýsa atyň! Görseň meniň arlaýşymy. Bar, bar, bar Gülüniň ýanyna. Eý! Äber elimi. Ýeri. Heýem şeýtmek bomy? Otur şu ýerde. Görýäňizmi, näme diýip näme aýdarsyň? Gaýgy etme oglum. Basym kanikula gelersiň. Hüm, tukatlanma. Kaka, senem tukatlanma. Mähribanym. Wagt boldy. Baraly. Döwlet, me. Sag bol. Alada etmäň. Hemme zat oňat bor. Minnetdar Jelin Halylovna. Sag boluň. Özüňiz göz-gulak bolaweriň. Muň nähilidigini özüňiz bilýäňiz. Bilýän-le. Hoş wagtyňyz. Akyllyja bolgun oglum. Kaka hoş! Hoş balam. Hoş! Özüňiz bir oýlanyp görüň. Eziz kakaňdan, tokaýdaky dostlaryňdan aýrylyşmak, gör nähili kyn. Ýene-de ýekeje hepde, iň bolmanda ikije gün, onsoň, onsoň kynam bolsa aýrylyşmaň ugruny tapmaly. Döwran, näme etjek bolýaň? Hiç-le, howa asty. Ýaňky kenardakylary gördüňmi? Hawa. Gören bolsaň, olar maňa garaşýar. A sen kanikula gelersiň-ä? Kanikul diýýäňmi? O haçan bolar? Oňa çenli wagt köp. Bol ýanyndan. Ol oglan gark bolmaz. Balyk ýaly ýüzýär. Balyk ýaly ýüzen näme? Gark bolmazlygy. Gerek däl, gerek däl. Ol gaýtaryp bolmaz. Zyýany ýok. Barybir ýanymyza geler. Döwran, biz saňa garaşarys. Bu waka, megerem, ähli wakalardan iň täsini bolsa gerek. Dogrudanam, Döwran okamaga gitmedimikä? Gitdi. Birneme soňrak gitdi. Özem ýeke gitmedi. Ol öz dostlaryny, haýwanlaryň, guşlaryň bir toparyny öz ýany bilen şähere alyp geldi. Ýöne welin bi özbaşyna bir waka.